Türkmenistan'ın prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň öňümüzdäki hepdäniň başynda mundan bir ay ozal gopan weýrançylykla tupandan ejir çeken ýurdun gündogor tewitlerine sapar etmegine garaşylýar. Bu ağırlykda Lewapda we Marada güýçli depkinde awatlaýyş we arasaçylyk işleri geçirilip başlandy. Emma welaýatleriň administrativ merkezlerinde alınıp baralan bu işler şäherleriň diňe merkezi tewitleri bilen çäklenýär. Azatlyk radiosynyň ençemi çeşmesiniň tasdiklamagyna görä, öňümüzdäki hepdäniň başga günlerinde prezident Berdimuhammedowyň Lewap we Mar welaýatlaryna sapar etmegine garaşylýar. Mundan bir ay öň 27 aprelde bu iki welaýatda gopan aptupanyň netijesinde uly weýrançylyklar düräpdi, tewitlerin ýüzlerçe ýaşaýyş jaýyna deper etipdi, şeýle-de azyndan 37 adam ölüp we başga da onlarçasy ýaralanypdy. Türkmen hökümeti sul harasat we onuň netijeleri barada häzirki gün içinde dymyşlygy saklap gelýär. Yerli ilat häkimetleriň tebii hadisanyň weýrançylykly netijelerini aradan aýyrmak boýunça ýeterlik ýa asylada himayet bermeýändigini aýdýar. Munyň bilen baglylykda raýatlar ýurdun hem içinde hem de daşynda protest çäherlerini hem geçiripdiler. Berdimuhammedowyň Mara we Lewap'a itmegine garaşylan saparynyň gün tertibinde mundan bir ay ozalky aptupanyň netijeleri bilen hem tanışmak çäresiniň göz öňünde tutulup tutulmaýandygyny anyklamak başartmady. Galyp ertede Türkmen resmi metbuatynda Berdimuhammedowyň bu welaýatlary sapar etjektigi barada häzirlikçe maglumat ýok. Muny Türkmen resmiýetlerine de ne tasdikladyp ne de inkar etdirip boldy. Emma Berdimuhammedowyň ýurdun tewitlerine edýän saparlarynyň öň ýanynda adatça bolsaýaly, häzir Türkmen awat we Mar şäherlerinde güýçli depkinde awatlaýyş we arasaçylyk işleri geçirilýär. Türkmen awadyň merkezi bitarap Türkmenistan köçesiniň ugry boýunça arasaçylyk we awatlaýyş işleri geçirilýär. Şäheriň merkezi tewitleriniň jaýlarynyň daşky durky oňorulýar, zirdiwiller toplanýar diýip Azatlyň Lewapda habarçylarynyň biri 2 iýunda gurrun berdi. Hoptuduk aladalar sebäpli atdyrylmasyzlygyny soran habarçy bu işleriň diňe prezidentin geljektigi baradaky maglumatlardan soň ýaýwanlandyrylanyny, şol bir wagtda şäheriň beýlik tewitleriniň ünsden düşürilýändigini belledi. Türkmen awatda diňe prezidentin gözüne iläjek ýerler oňorulýar. Şäheriň beýliki käbir tewitlerinde agyz suwy hem entek dolu ýoly goýulmady. Lağım suwlarynyň aýrylmadyk ýerler hem bar. Çaýkanyp duran suw eýýam islanyp başlady diýip Lewapdaky habarçy gurrun berdi. Azatlyň ozalda habar berýärli, bu günler giňerimdäki awatlaýyş we arasaçylyk işleri Mar şäherinde hem geçirilýär. Emma Türkmen awatda hem bolsaýaly, bular şäheriň diňe merkezi tewitlerinde alınıp barylýar. Bu günler Maryanyň diňe esasy Solsanda Mahtumly kimine köçeleriniň ugrundaky tewitlerinde arasaçylyk awatlaýyş işleri geçirilýär. Bağlary aklaýarlar, jaýlaryň diwarlaryna renk sepýärler, diýanetin üçekleri çalysýarlar. Emma ýoluň ugrundan görünmeýän jaýlara asla elhem degirilmeýär. Olaryň köpsinde henitim üçekleri ýok diýip Azatlyň Mar şäherindäki ýagdaýlar bilen tanyşan Bayramalydaky bir çeşmesi 1 iýunda maglumat beripdi. Azatlyk radiosy ýokarda aýdylanlar barada Lewap we Mar welaýat häkimliklerinden kommentari alyp bilmedi. Birleşen Ştatlaryň hökümeti Türkmenistanda COVID-19 keseliniň öňüne alyş çäreleri üçin goşmaça 500 000 Amerikan dollaryny çykardy. Bu arada Birleşen Ştatlaryň Türkmenistandaky elçixanasynyň websaytynda 1 iýunda çap bolan maglumata görä halkara ötüş boýunça USAID fondunyň çykaran $500 milyon meçberindäki pulu bilen bilelikde Birleşen Ştatlaryň Türkmenistanda COVID-19 keseliniň profilaktikasy boýunça dagallalaryna berilen mali kömeginiň umumy meçberi 1 420 000 Amerikan dollaryna barabar bolar. Bu pulun infeksiýanyň howpy we profilaktikasy barada mektepleri hem beýleki edaralary maglumat bilen öpçün etmek boýunça çäreler üçin niýetlenýär. Aprel aýynda Birleşen Ştatlar Türkmenistana COVID-19 keselinden gorunmak üçin 920 000 Amerikan dollaryny çykaranlygyny habar berdi. Birleşen Ştatlaryň elçixanasynyň resmi maglumatynda soňky 20 ýylyň dowamında Birleşen Ştatlaryň Türkmen hökümeti bilen hyzmatdaşlyk edip iki taraply we regional programmalaryna 207 milyon Amerikan dollaryny sarf edenligi we şondan 21
million dollaryň saglygy saklaýyş programmalaryna gönüktürilenligi aýdylýar. Türkmenistanyň hökümeti ýurtda COVID-19 keseliniň ýokdugyny aýdyp gelýär. Şol wagtda türkmen häkimetleri bütün dünýä saglyk guramatynyň infeksiýanyň öňüni almak boýunça taty rekomendasiýalaryny şol sanda adamlary keseliniň ýoklaşmagyndan halat etmek üçin sosial aralygy saklamak we maska takynmak ýaly rahatçylyk şertleri bilen berja etmän gelýär. Ilatyň arasynda koronavirus barlyklarynyň geçirilmegi we olaryň netijeleri barada resmi maglumatlar köpçüligiň dikkatyna getirilmeýär. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylarynyň we garaşsyz media serişdeleriniň maglumatlaryna görä, Türkmenistanda koronavirusyň ýaýramazlygy boýunça alınıp barlayan çäreler esasan gadagançylyk häsiýetine eýe bolýar. Soňky aýlarda ilatyň ýurduň içinde hereket etmegi berk çäklendirildi. Saglygy saklaýyş edaralaryna hassalaryň bejeri almak mümkinçiligi kemeldi. Häzir Tomus mövsüminde diňe almak üçin mümkinçilikler adalýar. Bu aralykda Azatlyň Aşgabatdaky habarçylary paýtagtyň käbir keselhanalarynda vilayet ýaşaýjylarynyň saglygyny bejermek mümkinçiliginiň çäklendirilýänligi, bu barada täze talaplaryň girdilenligini habar berýärler. Habarçylarymyzyň sözlerine görä Niýazow adyndaky keselhana vilayet ýaşaýjylaryny olaryň ýaşaýan ýeriniň keselhanalaryndan resmi salgy resminamasy berilmedik ýagdaýynda kabul etmeýär. 22-nji maýdan başlap ýagdaý üýtgedi hassanyň ýaşaýan ýerinden hassahanadan resmi salgysy bolmaly. Muny almak üçin adamlar ýaşaýan ýerinde ähli lukmanlardan geçmeli. Bu ortaça 50 manada durýar. Bu maddi ýagdaý bolmadyk adamlar üçin esli pul. Üstesine bu täze talapdan bihabar galan maýyp çağıly enatalar kynçylyk bilen uzak ýoly geçip paýtagta gelen soň biderek gelendiklerini we mövsümleýin bejerigi üçin kabul edilmejekdiklerini bilip galýarlar diýip habarçyma aýdýar. Paýtagtyň keselhanalarynda vilayetli hassalary kabul etmek düzgünlerindäki üýtgeşiklük we onuň sebäpleri barada resmi düşündürüş almak el ýeterli däl. Mundan öň Azatlyň habarçylary ýurduň saglygy saklaýyş edaralarynyň hassalardan boşadylyp COVID-19 keseli bilen ýasaglandyr üçin ýerleriň taýýarlanýanlygyny habar beripdi. Türkmenistanda COVID-19 keseline garşy resmi çäreleriň çäginde mart aýynda halkara uçary gatnawy ýatyrylypdy we serhetler ýapylyp ýük gatnawy besedilipdi. Häzirki wagtda Aşgabatdaky habarçylarymyz Türkmen howa ýollarynyň uçar biletlerini satyp başlandygyny habar berýärler. Türkmen howa ýollary ýaşar ýurtlara uçar biletlerini satmagyny dowam etdirýärler. Üstümizdäki Tomsa biletler birýam satylyp guturdy. Indi ýylyň aýagyna çenli we indiki ýyla satýarlar. Emma onuň işärleri öz tanışlaryna bilet satyn almazlygy gizlin maslahat berýärler we uçar gatnawynyň 24-nji dekabr çenli bolmajagyny duýdurýarlar. Biletleriň ýerde almak üçin satylýanlygyny düşündirýärler diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçy aýdýar. Türkmen howa ýollary bilet satywyna başlandygy barada resmi taýdan eglan etmändi. Kompaniýanyň web saýtynda online bilet satyn almak üçin göz öňünde tutulan ýörite salgy häzir ýeterli däl. Kompaniýanyň COVID-19 bilen bagly çabeden soňky maglumatynda halkara uçurlaryň 2020-nji ýylyň 20-nji iýulyna çenli ýatyrylanlygy habar berilýär. Mundan öň Türkmen News neşri Türk howa ýollarynın Türkmenistana uçar biletlerini satyp başlandygyny 13-nji maýda habar berdi. 37-nji maýda Türkmenistanyň Eýran bilen serhedini açmak planlarynyň hem ýa-da testirilenligi ma'lum boldy. Eýranyň Türkmenistandaky elçisi Gulam Abbas Arbab Halesyň Irna agentligine aýtmagyna görä ýurtlaryň arasyndaky demir ýol we awtomobil serhetleri 10-njy ýylda açylar. Açylyş möhletiniň ýa-da süýüşmegine awtomobil we demir ýol transportynyň dezinfeksiýa etmegi işleri sebäp bolupdyr. Bu arada Türkmenistanyň Kronikasy neşri habar berýär. 27-nji maýda Eýran resmileri Eýran Türkmen serhedini 1-nji ýylda açmak planlaryny eglan edipdi. Türkmenistanyň resmileri bu mesele barada habar bermändi. Orta mekteplerde gutorduş synaglary başlady. Sorag biletleri 2 manatdan satylýar. Jogaplar 10 manat. 1-nji ýylyna Türkmenistanyň umum bilim berýän ähli orta mekteplerine gutorduş we klassdan klassa geçiş synaglary başlandy. Azatlyk radiosynyň habarçylary bu synaglary bilen bagly mugallimlaryň, okuwçylaryň we olaryň ene atalarynyň arasyna däp bolan para medeniýeti barada habar berýärler. Şu günler Türkmenistanyň ähli mekteplerine 5-nji 11-nji klass okuwçylaryň synaglary başlady. Maý aýynyň ahyrlaryna ähli egzamin soraglary kagyza geçirilip, her kagyz 2 manatdan mektep okuwçylaryna satyldy diýip habarçymyz habar berdi. Uçurumlaryň synaglary başlady. Mugallimler soraglary öňünden berdi. Bir sahypa soragyň bahasy 2 manat diýip bu maglumaty Azatlyk radiosynyň 2-nji habarçysy tasdiklady. Öňünden berilen soraglary mektep okuwçylary taýýarlyk görýärler.
Türkmenistanyň bilim ulgamyna Sowet ýyllaryndan miras galan syna usullary saklanyp galýar. Okuwçylar syna wagtyny biije görnüşine çeken soraglaryna ýazmaça we dilden jogap berýärler. Soraglaryň jogabyny öňünden taýin görnüşini almak üçin 10 manat tölemeli diýip habarçymyz aýdýar. Azatlygyň habarçysy bilen gurrundaş bolan bir pedagog kiçik klaslaryň okuw synaglaryny mugallimlaryň okuw ýyly üstünlükli geçdi. Okuwçylaryň ýetişikleri bilimleri gowy diýdirmek üçin göz boýagçylyga baş goşýanlygyny, okuwçylaryň ýalňyşlaryny barlap soraglaryň jogaplaryny düzedip, olary arasynda kagyda göçürýänliklerini gurrun berdi. Bu ýagdaý mektebi tamamlayan ýokary klas okuwçylaryna da degişlidir. Meselem türkmen dili we edebiýaty dersi boýunça ýazdyrylýan düzmelerde ýa-da diktantlarda mugallimler okuwçylaryň ýalňyşlaryny düzedip täzeden ýazdyrýarlar diýip türkmen dili mugallimi anonim şertde Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýokary okuwa girmegi meýilleşdirýän okuwçylaryň orta bilim şahadatnamalaryny gowy bahalaryň goýulmagy üçin mugallimler aýratyn tagalla edýärler. Ýöne bu tagallalaryň hem öz nyrhy bar. Olar haýsyňyz ýokary okuwjağa girjek bolýarsyňyz diýip soraýarlar we okuwçylaryň goýberen ýalňyşlaryny düzedip attestatlaryny 4'lük 5'lik bahalary goýup berýärler diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä ýokary okuwa girmek isleýän okuwçylar mugallimler bilen özleri gürleşýär. Ýa-da ene atalary mugallimlere haýyş edýärler. Bu haýyşlara 200 manatdan 1000 manat aralygyna pul çykýar. Okuwçynyň ýetişine görä nyrhlar hem üýtgüýär diýip habarçy maglumatynyň üstüne ýetirdi.